Geçen videomuzda TM1 internet platformasında qızgalanlyk dowam edýän ýarşy hakynda has giňişliğini aýdarsypdyk. Bu ýarş ýöne bir bijelen ýa-da nesibelen seýlenýär, ol hakyky zähmetiň, ahlasyn ýarşy. Ýarşa gatnaşmak isleýänler öňe bilen TM1 platformasynda agza bolmaly. Muň üçin bolsa Google Play ýa-da App Store'dan TM1 goşunyny öz telefonuňyza ýükläp almaly. Soňra şu hereketler amal aşyrmaly, platforma agza bolmaly. Ýarşa gatnaşmak üçin gerekli möçberde bal toplamaly. Toplanan baly ulanyp ýarşa gatnaşmak hukugyna eýe bolmaly. Şondan soňra öz deň duşlaryňyzy, tanyşlaryňyzy platforma agza bolmagy çağırmaly. Platformadaky öz hasabyňyzy paýlaşmaly, ýani SMS görnüşinde ýa-da Instagram, TikTok ýa-da Telegram ýa-da beýleki platformalarda. Resmi hasaplary izarlamaly. Esasy bellemez adam her bir ýerine ýetirilen iş goşmaça bal gazanmak üçin mümkinçilik. Balymyz näçe köp bolsa, siz şonça da ýeňişe has ýakyn. Eger öz bal toplamak mümkinçiligiňizi hasy artdyrmak isteseňiz, onda öz ýöneköy hasabyňyzy resmi hasaby öwürmeli. Muň üçin bolsa premium bal satyn almaly bolýar. Ýeňiçiler saýlap almak toplanan umumy ballaryň jemine görä adalatly we aýdyň esasda ýürüti işläp düzülen programy üçinçilik arkaly hasaplanan statistika görkezlere laýyklykda geçiriler. Inni sowatlar esas sowat iPhone 17 Pro, şeýle PlayStation 5, 65 düýmlük telewizor, kriwjy maşyn, sowatjy, mikrotolkunly pech we onarça utuşly sowatlar. Bu entekemesler buradan başga da pul baýaklaryň garaşýar. Ýarş fevral aýynyň 10-nyna 16-syna geçilen portatly jemlenir. TM1 bu ýöne bir platforma bolman telekeçiligiň sany ösüşdäki ägert uly mümkinçiligi. Öz işinizi gysga video akymlaryňyz bilen tanadyň. Müşterileriniň çägini giňeldin we döwrewap marketing mümkinçiliklerini peýda aranyň.